Hemmelere talam. Gelin biz bugün Ananasly Panço tortyny ýasalyň. Panço tortynyň içinde ananas, wişne bar. Hem Sliwkadan ýasalýar. Tagamy gaty gowy hem görnüşi owadan tagamy süýji gaty gowy tortlaryň biri. Gelin biz bugün şu torty ýasalyň. İlki bilen çöregini pişirip başlalyň. Çöregine gerekli atlamaz 6 tane ýumurtga, 10 gram kabartma tozy, 200 gram un, 200 gram şeker, 60 gram ýağ, 120 gram süýt, 40 gram kakao gerekli. Ýumurtgalanmady çakyp başlalyň. Mikserin gawy, ýağ öl bolmaly, arataja gurja bolmaly. İlki 6 ýumurtgamyzdan çakýar. Ondan birazcık duz goşýatsa, çümmük duz atýatsa, mikserde hızbat edip başlaýar. İlk petragyny işletip başlaýar, soňra waka güýçlendirýär. Şol işletip durkagam şekermiden aram-aram goşýar. Şekermiden hemmesini goşup bolanmadan soň mikseri biraz güýçlendirýärse, owu çişip ak pyşny bolýança köpräk işletýär mikseri. Owu hızbat edýär. Ol öz tuduryny saklayan şekilde bolýança. Kenräçik işletýär. Şu näçe köpräk işletdigimizçe şonçada biziň tortymyň çöregi gowy çişir. Nahar etdim şular ýaly gowy tuduryny şeklini saklayan bolmaly. Ondan soň bize mikserin özi gerekde mikserimizi aýraýar. Başga bir gapda da uğur zatlamyz garýar. Kakao, uni, kabartma tozy ýa razryhlitel şolary uğur zatlamyz ilki bir aýratyn gapda garýarsa, ýa-ni ýumurtgamyzyň üstüne azadan goşýar. İlki ýarrany goşýar uğur zatlamyzyň. Ol uğur zatlaryň goşamyza göni goşmaly, elep goşmaly. Eger kakaoň içinde tokkoty zady bolmagy mümkin, onuň hamyryny daýlamaly ýaly. Goşamyza göni eleýär. İlki şu uğurga zatlamyzyň ýartyny goşýar. Onuň agyş çemçejik bilen ýa-da silikon bilen paçka bilen garýar. Teredim şun ýaly içinde tokkot çıkagan molýarda kakaoň şoň üçin ýokman elemeli. Hem tokkotyna hem içine howa girip gowy çişirýär. Biskiwit çöregini gowy çişirmek üçin elesen has gowy bolýar goşmakka. Şeýdip ýarrajagyny garamyzdan soň, gowy edip garamyzdan soň süýtimizi goşýar üstüne. Şura hamyrymyza başlamak hakt hokamda işletip goýar. Onam 175 gradusda işletip goýar. Süýtimizen goşýar, buna gowy edip alışdyrýar süýt içine. Onu gerekleşdirip innem uğur zatlamyzy goşar, onuň uğurdan soň ýene ýağmyzy goşar. Uğurlanmadan goşalyň şeýdip elep. Ondan gowy edip garşdyralyň. Ýağ goşmak, ýagy göni özüne goşamdykda hamyrdan bir çemçäni bir gapçyga alýar, şoň üstüne ýağ goşýar. Göni özüne goşdyk, hamyrmy çökmegi mümkin, ýöne bulap dursak, belki çişiren ýumurtgamyz çökermedi ýaly. Ilki aýratyn gapda da çykan ýere garýar ýagy. Onu gowy edip garamyzsa, hamyrmyda galan hamyrmyda goşaýar.
Ana şeýdip gowy edip garışdyrdyk. Hamyrymyz gowy hamyr, ýylmanaçyk hamyr boldy. Indi muny towkaň listine goýýas. Towkaň listem beýlesi 30 santimetrlik, eýlesi 40 santimetrlik liste şuňa ýagly kagaz goýýas aşagyna. Onuň şoňa gön goýýas hemmesini. Towkamdan 170-175 gradusda gyzdyryp goýýas. Şonu iň aşaky gödüne goýup bir 10-20 minut pişirýär. Hamyry şeýdip gowy edip ýaýratışdyralım. Ýerdemçe bolar ýaly. Ondan towkada pişirelim. Pişenini pişmänini bilmek üçin bir gurja çöp alýaňyz ýa zubachystka bolmasa otun çöpüň arka ýüzüne alyp gelip dürtüp görýän. Eger çöp guur çyksa, şonu pişdigi. Eger çöpe hamyr gelmese, onu pişmedi. Onu ýene bir salym goýmaly. Ha çöregimiz pişdi. Indi bir salym muny sowaýança goýýas. Aşanyň kagdyndan aýryp sowatmaga goýýas. Indi bu çöregimiz sowaýança galymy taýarlaýar. Bize bir okura ýaljak, şular ýaly galyp gerek. Beýlesi 21 santimetrlik, beýikligi 11 santimetr çendirägine bolsa bolýar. Şoň içine şular ýaly streç klýonka çekdirip goýýas, taýar edip. Hemem indi şuň agdyna ılaýyk geläjek bir tarelka gerek. Tarelka ýaly bir tegelek zat ine. Şular ýaly ılaýjak tarelka ýaly zat gerek. Indi şonuň bilen sowan biskiwitimizi, sowan çöregimizi kesýär. Ilki iň aşaky bölegine gerek bir de tegelek. Şeýdip tarelka ölçeýärsänim, buna ketip aýryp goýýar bir gyra. Buna tegelegi taýýar boldy. Indi galan bölegini 4 ketýär. Indi buny da taýýar, buna aýrýar bir gyra goýýar. Bular şeýdip galanyň hemmesini 4 keteşdirelim de dogruşdurup taýýar edip goýalım. Gelingini galan içine goşak zatlarını taýarlaýar. Ilki bilen hor ýamaňdy, şular ýaly oguratyp goýýan 50 gram maňyz gerek. Ondan 100 gram wiśnia gerek. Menki doňdurulan wiśnia. Ter wiśnia bolsa bolýar, ýoksa da doňdurulan bolsa bolýar. 300 gram ananas. Ananasa mine şular ýaly konserwa ananasy alýasa, şondan dogruşdyryp goýýas. Bular içine goşmaly zatlarymyz, ony taýýar etýärse aýrýar. 130 gram saharny pudra, 750 gram Sliwka da kremi üçin gerek. Bu zatlar bir gyra aýrýarsa, gelingini kremini ýasalyň. Kremi üçin hem Sliwkaň hemmesini gabymyza goýýas. Gowy sowan bolmaly ýöne Sliwkaň. Iň esas zatlaryň biri gowy sowuk bolmaly, gabymyza ýağ, öl bolman, arasaja bolmaly. Ondan saharny pudradan adadan goşýarsa, buny gowy edip biz wat edýär. Has ötökän bulamallar bir laýykyna şular ýaly şekilini saklar bolly edýär. Şo garyp otyr kagan Wanilin bilen goşýar şoňa aralykda. Ne kremidem taýýar boldy. Indi gelin torty jemläliň. Keten bölejliklere bölen çöreklerimizi şeýdip Sliwka bulalyň ilki. Gowy edip bulaýarsa bir tetr aşak örýär. Iň aşagyna. Bir tetr öğrenmeden soň maňyz sepýär bir adajyk. Onuň ananasdan goşýar bir adyrak. Onuň wiśnidan goşýar ýene bir adyrak. Şeýdip hemmesini gerekleşdirip örüp başlaýar. Şo gabymyzyň içine örüp çykýar hemmesini. Wiśniň şular ýaly suw çyksa, suwny goşmakda diňe wiśnilerini alaýyn. Doňdurulan wiśnilerde suw çykagan bolýarda. Şeýdip ýygynem dowam edýär. Erten gerekleşdirip çörekden, maňyzdan hemmesini şeýdip gerekleşdirip, garşdyryp, gabymyza gowy edip doldurýar. Galança kremidem şeýdip
üstüne de salyat, belki tegelek çöreğimde de krem barşar ýaly. Onun üstünden belki tegelep tareka ölçep ayran tegelecek çöreğimde üstünden goýaýar. Onun üstünden goýup şeýdi batışdyrýar, içine bir boşluk zat düşmedi ýa goýup batışdyrýar. Onun agdyna streç kliyonka çekdirip goýýar. Streç kliyonka çekip halajinlikde bir adından 6 saat, 8 saat goýmaly. Oňorsoň bir gije goýsaň gowy. Bir gije goýsaň has gowy alışyp gowja tuturyny saklaýar. Bizim tortumyda 8 saat geçti. Indi gelin bunu daşyn owadan lalyň. Ilkilen paketlerini aýralyň da bir özüne ylaýjak bir tarelka agdaralyň beýletine. Bismillah deyip bir açalyň. Görüşüňiz ýaly gowja bir-birine alışypdyr. Şeýle de owadan bunu şeýle iýbereňde de boljak. Ýene daşyny hasam göde ýakymly istäçi etmek üçin gelin owadan lalyň. Sliwkany bir gap sliwkany 250 gram, näşler 250 gram sliwkany alýatda bir uly nahar çemçe saharny pudra goşup mikserde bir biskwit edýär gowja. Hemen Wanilin moşýar. Bir paçka Wanilin saharny pudra goşup saharny pudra men bir nahar çemçe goşdum. Eger has süýjüräk etleseň köpüräge moşup bilerdiňiz. Mikserde gowy edip işletýär. Gowy Arasynyň kremi ýaly bu gataň syraçyk bolmaly. Ýani daşyna etjek bolan üçin beredin. Has goýrak, gowy oýraçyk bolýança mikserde işletýär. Biskwit edýär sliwkamy. Indi tortumyň daşyna çalyp başlalyň. İlki gaty ýylmanak bolmasa da bolýar. Şu kremmi de gowja hemme ýerine deň çalsak bolýar. Şu lapatkamy bilen iki çen bilen raçyk ýylmamasagam şeýle çalyp çykalyň. Sonra hemme krem çalyp bolanmazdan soň bir açtadny kliyonka diýerler. Ya şol ine şular ýalyk. Ondan bir bölejik alýar. Ya da başga özüňizde bir gatyjy kliyonka baram bolsa bolýar. Şonu alyp şeýdip çalaja egreltip bir şeýle aýlasaňyz has gowy ýylmanajyk bolar. Ýa-ni lapatkajykdan bul has gowy ýylmanak edýär. Beýle bir has ütgeş ýylmanak etmegem gerekde. Üstüne şokolat bilen bedär ýöne bir sen bilen edip bilişiňize görä ýylmasaňyz has owadan bolmak üçin gowda. Onun üstüne de bir 30 gramjyk şokolady, bir nahar çemçe ýağ bilen mikrovalnovkada adajyk ýuwaşlykda eretýär. Onu şuňal paketiniň ucuna inçejik edip şeýdip bedeýär. Özüňiz başga nähile edip bedäsiňiz gelse, öz dileňizde görä bedät bilerdiňiz. Ýöne şol hem aňsat hem owadan görünýän bereglenmeri. Şokolad üstünden eretip çyksaň. Eliňizde şular ýaly owradylan maňyzyňyzdan galsa, onun qıraçıklarına şeýde tepeleşdirýär. Bir çir-çirşaklar zatlar görünüp durmaz ýaly has owadan bolýar ýaly tepeleşdirip çykýar. Bizim panço tortumuz taýýar boldy. Görüň nähili owadan istäçiji. Gelin muny ketip görelim. Tortumyň içem gowja alışypdyr hemme zatlar içindäki wişnedir, ananasdyr hana. Olaram owadan gelýär ak, garalygam gowy gelýär, çöregi gara, krem ak. Gaty istäçiji, iýtem ýakymylja iýti.
Ha, edem şular ýaly tort ýasansaňyz şowly bolsun, işläňiz açyk bolsun.